İbn Cerrah rivayet etti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Bir adam ol kesel soruyor. Ya yoldan qaysı bir musulmanlara teklif berýän zat uzak etdiyor. Ana şolum sowabı hasan eken 10 barabar sowap berýär. Hazreti Ebu Eyyub Ensari rivayet etti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitdim diyorlar. Aytıyor: "Men sama Ramazan ve etbahu 6 min Şevval." Bir adam Ramazan'ın rozasyny tutup Şevvaldan 6 gün türkeşdirse. Şevvaldan diýdi, şunan bilen ýyl we ýyl şertdal. Meselen bir adam Şevvaldan 6 gün roza tutmakly hallıyor. İlk günlerde 3 gün hayıtta açıp ondan soň tutsa bolýar. Ýyl we ýyl meselen bir gün açıp bir gün açıp bir gün şöp 6 gün Şevval'ın aýy tökönmezden 6 gün tutsa. Fedaka siyamud dahr bir şol daimi roza tutan şekillik diýdiler. Onun tefsirini mana taşrihini bu hadis beyan ediyor. Hazreti Cabir bin Abdullah rivayet etti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler: "Men sama Ramazan ve 6 eyyam min Şevval." Bir adam Ramazan'ın rozasyny tutup Şevvaldan 6 gün tutsa, "Feke ennema sama senete kullaha bes." Goýanky ýylyň hemmesini roza tutdy. Hazreti Sawban rivayet etti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den: "Siyamu şehrin bi 10 eşhurun." Bir aýyň rozasy 10 aýa barabar. Mesela Ramazan-ı Şerif 30 güne. Men cabil hasanat felahu aşru emsal. Bir adam biçik sowap bilen gelse 10 barabar sowap bar. Ramazan'ın her gün rozasynyň sowabı her günne 10 bolan pillasynda 30 onun 300 bolar. 300 gün şekillik. Ve 7 eyyam ba'dahu bi şehreyn. 6 gün ondan soň tutsa, olam 2 aýa barabar. 6 onun 60 bolýar. Soň ýerine pedaglika tamamus seneti, yani Ramazan ve 7 eyyam ba'dahu. Yani Ramazan'ın rozasy 6 gün ondan soň. Hazreti Sawban Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etti, Peygamberimiz etdiler: "Men sama 6 eyyam ba'dal fitr." Bir adam agda çandan soň 6 gün roza tutsa, kana tamamus seneti. Bolarym mükemmel bir ýyl roza tutan şekillik. Men ja'a bil hasanati felahu aşru emsaliha. Bir adam biçik sowap bilen gelse 10 barabar sowap bar. Yani Ramazan-ı Şerif'in her günde 10 sowapdan bolsa 30 onun 300 bolar. Soň Şevvaldan 6 gün tutsa, o adam her günde 10'un berilende 6 onun 60 bolar. 360 gün bir ýyl bolýar. Men